Kimem senikän doly okamadym. Sebäp diýseň sen okar ýaly kitap däl. Kitap bolsaň okardym höwes bilen. Janygymam žopyňy ýyrtybam ýazypsyň bir zatlar. Ýaşyny ýalňyş ýazypsyň 55 däl 61 ýaşynda meň ýoldaşym. Görkezenok gerek 61 ýaşynda hä? Biziň 60 ýaşyndaky adamlarymyzyň ýekeje dişi galmady. Şoň üçin götüň bişýär gerek. Özüne gowy seredýän adamlary göreňde çürşýäň gerek. Git götüňe hyna ýap birazajyk rahatlarsyň. Bolýarmy? Spakoýsa. Men bagtly, bilbil saýry. Waý, size ýanaýyn. Ýaşajyk oglanlar bar diýýär. Hawa, bar ýaşajyk oglanlaryň hemmesiniň eýesi bar. Her her maşgala biziň o taýda nähinek aýdaýyn, her kim islänine kän durmuşa çykyp bilenok. Baý baý alýar, garyp garyp alýar. Garyp ömür boýy sürünýär, baýam şo taýynyň guly bolýar, služankasy bolýar. Koneşno, sen meni halamarsyň, maňa her haçan aýtýan ýonja orduryp bilmediň. Saman daşadyp bilmediň, mal saldyryp bilmediň. Dört-bäş sany çaga elime berip bilmediň. Şoň üçin elbetde seň burşar, büzmegiň, onuň men parhynda. Ýöne sen maňa seredersiň, men seni tanamok, tagam siz feýk doganyň skeýin, öz sahypaňyz bilen gelmäni başarýan raýat dälsiz. Sizi men söz temasam etmeli däl, aslynda seretseň, ýöne srawno şuma öňümden çykdy, roman ýazypdyr, özüni tütedip bilýärmiň, ne ýalňyşmyňyş, Elipbiýem-ä dogry ýazyp bileňizok ejeňiz keýin ýene bärik gelip gürlän bolýaňyz bile. Paşol! Bokly. Biz türkmen, türkmençilikde-de gyzym, ölüňem gelmesin diýip ugradylýar. Yza ýol ýokdugyny bilsin. Baranda näme, bir ýat ýere barýar-da, kynçylyklara döz geljek. Siz çagalaryňyzy emanat ýalak däl-de üstüňizden atmak üçin bir ýük ýalak gördüňiz diýe ýadyňyzdan çykarmaň çagalaryňyz bu eden wyždansyzlygyňyzy hiç haçan unutmaz ene-atalar diýä bolýamy. Şu taýda şu ýaşulyň ýüzüne depip biljek bir sany goç ýigidimiz ýokmy? Hakykatdanam mal 2025 şu ýaşuly. Bu näme ýüzüni ýagly nan ýaly edip samsyk samsyk gürleýär we men şuň zatlaryny maňa atýan etiketläp gaharym gelýär. Gynanýan. Siziň çagalaňyz malmy? Kaka çagasyna eýe çykmazsa baran ýeri hiç haçanam oň agzyna sogan dogramaz. Agzyna syçarlar. Dünýalyk panýatada bolanyňyz üçin siziň çagajyklaryňyzyň köpüsi har bolýar, hor bolýar, urulýar, ýenjilýär, diňe ärinden nä, gaýnyndan, gaýynetesinden, gaýynekeçisinden, eltisinden, hemme zadyndan şoň boýnuny bükýäňiz siz. Länet bolsun siz ýalaky eje kaka senä bardyra gürleme ýaşuly şu matda göz göze gelsek men seň ýüzüňe bardyra tüw diýip tüýküresim geler kim bu maňa ugratmaň buny meni etiketlemäň şu ýaşulyň zadyny men wapşe halamadym bu ýaşulyny iýip iýip bardyra ýüzüne çykyp gidipdir byň žyry ýüzüne çykyp gidipdir byň haramlygy düşündirip bilýänmi meň gaharym gelýär bunýalak zatlara ugratmaň maňa etiketlemäň meni. Siz eýe çykmasaňyz siziň madra çagalaňyzyň üstüne ata bigaýrat siz dogurmaň siz. Ergenlik ýaşyňyza ýetende üreme organyňyzy kessinler. Bolýamy? Men bolsam şöýderdim. Haramzadalar. Ýylda bir sapar dogurýan siz, siziň jenerasyonyňyz. Häzirki döwürde ýene-de birazajyk akyl bar. Siz dogurdyňyz alty-ýedi sanak çagany baran ýeriňden çyk. Ölüň çyksyn. Näme diýmek? Ölsünmi şo çaga? Baran ýerinde öldürsünlermi şony? Ala samsyk ne panýatka blat. Tüw seň ýüzüňe ýaşyň ulam bolsa saňa hormat goýamok paşol. Aý bu näme pytdyny pökgerdik gyz türkmen türkmenmiş şu. Aý bu kim? Bir hili şok geçirdim şuňa şo herekedi dagy men ýa maňa meňzeşler etsin gyzyň sikeýin ýerde gökde ölümi dirimi ejemi kakamy tohum tijimi bir ýerde goýmarsyňyz Agay hökümetem goýmaýar muňa hiç kim haý küş diýenok muňa utanyp gitdim la näme transmy näme bu näme muň pytdygy pökgi aý gülme jeren Efendim canım? Detoks suyumuz var bakın. Öyle mi? Evet. Aa, arkadaşlar Bir kliniğe paket. geldim. Üstüme de su döktüm. Makbule detoks yapmış. Evet. Zayıfla Detoks suyumuz. Zayıflatmaya karar vermiş. Şimdi şey, doktor da çekeyim, kamerayı çevireyim. Merhaba. Tontoş. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim, çalışıyoruz. Ee, Antalya'nın 45 derece sıcağında ee, hanımlarımızı biraz daha güzelleştirmeye uğraşıyoruz. Evet, Antalya senin, İstanbul benim. Aa, yedisine mi geleceksin Yedisi İstanbul'a? Perşembe günü e, tam gün oradayız. Yani tek gün olduğunu da söyle Evet, insanlar artık, çünkü. e, buradaki işlerimiz yoğun olduğu için e, İstanbul'a sadece bir gün gelebiliyorum ama düzenli 15 günde bir geliyorum. Tamam şu anda 6 kişi yazdım. Tamam. 25'e kadar yazabilirim değil mi? 22-23 İyi, tamam tamam arkadaşlar. Yeni ürün falan var mı? var var, e, Var mı? paylaşıyorum var. İyi tamam çünkü sen geçen gün bir yurt dışına gittin geldin. Getirmişsindir oradan. Tatile gittim. yürüyüşe gitmedim. Yalan söylüyor arkadaşlar ürün almaya gitti. Öyle. Burası da bizim kliniğimiz. Ee, Şu anda boş içerisi. Niye boş? Bilmiyorum. Dışarısı 45 derece. Evet. Ben gidiyorum o zaman. Detoks suyu verelim. Detoksu senin işte ihtiyacın var. Ne güzel yapmışsınız. Makbule maşallah hamarat. Evet evet sağ olsun. 70 yıl. 70 yıl. Teşekkür ederim. Arkadaşlar benim kocama çiçek gönderiyorlar. Yani Kimler gönderiyorlar? kimlermiş acaba? Aç bakayım merak ettim. Ne kadar popülersiniz doktor bey? Evet. Bak orada da var. orkideler. Hmm. Bizim 150 bin tane takipçimiz olup senin kadar popüler değiliz maşallah. Ha, Bahar göndermiş. Ayla halam da Bahar ben hala. Ha Ve kızlar. Bahar. Aa şey Bahar. Bahar hala. Onu da buradan öpücükler Ayla- göndereyim o Ayla. zaman. Ayla hala. Ayla. Bahar tanıyorum ki. Buradan ona o zaman kocaman öpücükler. Bahar, Bahar, Ayla hala. bak. Ayla halaya, Bahar ve Banu'ya. Bahar'a, Banu'ya buradan kocaman öpücükler Antalya'ya bekliyoruz. Aa, buraya evraklarını yerleştirmişsin. Evet evet. Maşallah. İyi güzel olmuş. ne kadar gençsin, ha? Arkadaşlar bu arada Doktor E- Ege Tıp'tan mezun. Çoğunu soruyorsunuz. Bu ne? Bu da mı hediye? Şey, e, Amerika ile direkt attım. Ha, iyi, şeyle Trump'la. Evet. İyi, haydi bakalım. Kaçıyorum ben. Alışverişe.